Sen maňa näçin ýer sataşmadyň? Duşman nerede bollum ýer baharlarda. Sana çenli täleýime garaganyp duşman bollum oňa ýer säherlerde. Sen maňa näçin ýer sataşmadyň? Çekerdime ýyllaň çeken näzini. Tutuş ömür boyu gözledim ahir senmey arassagan türkmen gyzyny. Sen maňa näçin ýer sataşmadyň? Dözmedimmi pyntyklaňdy özüňi? Her kadadyň öz wagty we sagady diýip gaýta alawladýan közümi. Hiçden giç ýaşymy, ýa giçden hiçmi? Manysyny bilmän galýan azara. Orta ýolda duşan eý perizadım. Nädip meni eýläp bilen awara.